eken, bir ýok eken. Bir horoz bilen bir towuk bar eken. Horoz üzümlüge girip bişmedik üzümleri iýmäge başlapdyr. Towuk onu görüp Horoz, iýme? Üzüm bişýänçe garaş. horoz onun aýdan etmän bişmedik üzümlerden çokolap iýip doýup durdy. Zordan öýüne gelipdir. Wah! Yaramok! Maňa bir zada bolly. Towuk oňa ýasyry beripdir. Horoz şu wada gutulypdyr. Horoz gutulandan soň meýdana çykyp ilhak gezmelep yerläpdirdi. Çeşmeden soğuk su içmeye odupdur. Horoz, inte garaş. İçme, soğuklarsın. Horoz kulak asman soğuk sudan içipdir weli. Şu wagt gyzyryp başlapdyr. Towuk onu zordan öýüne getirip bir acı derman beripdir. Horoz köp wagt yatyp gyş düşenine oturupdyr. Horoz oturandan soň derýanyň doňuny görüp buzyň üstüne oýnasy gelipdir. Towuk ýene-de oňa Sen howlukma. Eni derýä gaty doň däldir. O döwlüp helak bolarsyň. horoz oň aýdanyna kulak asman ýok kojukluğun buzyň üstüne menipdir. Bu döwlüp turdy. Horoz buzyň aşağı gitdi. Ýerine çykdy bolsa, horoz garp bolmaka harat edipdirler. Ine şondan soň horoz her bir işde sabırly bolup dostlaryna kulak asypdyr.